Indi gelelim musulman doğanlar bu bidgatçı sopların esası alamatları näme? Yani bir ilmi yok musulman, dininden başı çıkmaya, eline Kur'an alıp okumandır, hadis okumandır, oturup bir doğru akidesi gowy adamyň ýanyna akidesyny öwrenmändir. Bu bidgatçı soplar biz nähil tanamaly we nähil özümüz şolardan gorap bileriz we olaryň alamaty näme? Şu aýdyljak alamatlary üns beriň musulman doğanlar, şol alamatlardan birini görseňiz, bilin ki şol kişi şol bidgatçı soplardan ýa-da şolardan täsirlenen kişidir. Birinji alamatlar musulman doganlar, musulmanlar şirke çagyrýarlar. Ölülerden, öz pirlerinden kömek, yardım dilemege çagyrýarlar. Eýdip beýdip sen bilen Allahyň arasynda öz pirini saljak bolýar. Yani pirine ýalvarmaly, ol sana Allahdan dilep berýär, ýa bolmasa sen gön çykyp bilmeýän, şoň üçin pire ýüzlenmeli, pirem Allah ýüzlenmeli diýerler. Ýa-da sen günahkar adam, gön diläniň bilen näme Allah senden kabul etmeýär, ýa-da dilen kabul bolmakly kyn bolýar diýip, insanlar bilen Allah Taala'nın arasynda öz pirlerini saljak bolýarlar. O salýarlar käbir ýerlerde. Şonuň üçin üns berseňiz, şolaň bir topar näme diýip ýerýär? Şeyh Osman medet, ay Yarjan pir medet, ay plan pir medet. Allah medet diýen ok, plan pir medet diýe. Yani buların birinci alamaty şol musulman dolanlar. Musulmanları şirke çağırýarlar, ölülerden, öz pirlerinden kömek, yardım dilemege çağırýarlar. İkinci alamatlar musulman dolanlar, buların köp bölegi gabir parazdyr. Yani kabirleri çenden aşy taqdim edýärler. Kabirlaryň daşyndan aýlanýarlar ýa kabirlaryň daşynda üýşüp oturup bir ütköşük dilege edýärler sünnetde öwredilmediği şekilde. Ýa-da kabira gidip sadaka bersen, şol ýerde mal soýsaň ziýany ýok, ol bul diýip şeýdip owadanlap, musulmanlar şol ýerlere barıp sadaka bermeklige, sadakasyny kabirlere eltik aýtmaklyga çagyrýarlar musulman doganlar. Ki bilýäňiz, islamda sadaka berip sogawan ölülere bagşlap bolýar, onuň üçin kabira gitmeli diýip şerti ýok. Ya ol ýerde gadan atyrmaly diýip bu düzgün ýok islamda. Akidiýan sadakaň bolsa garyp gasara berýän, sogawyny kime bagşlajak bolsaň, şoňa bagşlaýmaly. Emma bular ýürüýte şol ýerlik insanlar çekjek bolýarlar. Sadakalar şotak getirsen bolýar, şo ýerde bersen bolýar diýerler. Ullakan sanyklar goýarlar şol ýerlerde. Aslynda musulmanlaryň ölüsiniň arkasyndan pul gazanýar bu adamlar. Ya bolmasa kabirlere barıp elini ýüzüni sürtýänler badyr şeýsen ziýany ýok diýip öwredýär käbirler bularyň. Ýene bir alamatlar musulman doganlar hususan öz pirlerini çenden aşy öwüp Allah Taala'dan habar alýan ýaly öz pirlerini Allah Taala'nın dosty, weli diýip gaty arqyn gurlaýandyrlar. Goýa ol adam eýam jenneti ýalak özüni alyp barýarlar. Hatda öz öýlerine, dukanlaryna pirleriň suratyny asýarlar. Mal bizdäki soplara üns berseňiz, köpüsi öýüne Osman pir diýenleriniň Yarjan diýeni diýdi şolaryň suratlaryny asýandyrlar. Nakşibendi tarikatyny naklar bizim içimizde ýaýradyljak bolýar şu wagt. Öz pirlere rabıta edýärler. Oturýan pirin gözüne getirýän, pirin iki gözüniň arasyna kalyma nurakdy diýen, soň pirden dilek edýän. Rabıta barada aýry dersde düşünürdik, hemmesini gurrun görüp durmaýyn. Öz pirleriniň kitabyndan düşünürip berdim, diňläp gör musulman doganlar. Şirkdir rabıta. Pir Allahyň aýnasy diýerler. Musulmanlar öz pirlerini gol bermäge çagyrýarlar. Pire gol bermediň pir şeytanlar diýip sada musulmanlary allaýarlar. Pirler kalpleri bilýär, gaýby bilýär, yetişdiýsen yetişýär diýip Allah Taala'nın sıfatlaryny pirlerine yonkayalar. Hatta Türk'te kurulayan bidgatçı näme diýär? Öz pirini öwjek bolup biri diýär düş görüpdir diýär jemaatyndan. Şol düşünde Allah Taala diýenmiş, etesünki öwrilim mahmud bolup görünüm diýenmiş diýär. Bu küfürdir. İnsany kafir edýän sözdür. Nauzu billahi, bu hristiýanlaryň akidesi. Hristiýanlar diýär Allah Taala İsa bolup göründü diýip. Buhari'de Ömer radıyallahu anh'tan gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? La tutruni kema athratin nasara ibn Meryem fe innema ana abduhu faqulu Abdullahi ve rasuluhu. Hristiýanlaryň İsa aleyhisselami öwmekde öte geçişleri ýaly, meni çenden aşy öwmem, maňa Allahyň rasuly we guly bennesi diýin diýär. Yani ünsörüň musulman doganlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birden ka ümmet kellesiniň gylgyna meni öwüp Hristiýanlaryň edişýälek Allah Taala'nın sıfatlaryny maňa ýonkaýmasynar diýip öz ümmetini özü hakynda hem çenden aşa öwmekden Allah Taala'nın sıfatlaryny oňa ýonkamekden äge edýär. Emma bular näme diýerler? Pirlerini şeýle bir öwýärler, goýa olaryň pirler eýam jenneti ýalak. Her kim şolara gol bermeklige borçly ýalak. Ya şolaryň piriniň diýenler bilen ilalaşmasaň göni seni ýamanlap başlaýarlar. Ya bidgatlaryny, hurafalaryny aýsan pirem bir ýalňşarmy diýip derrew hüjüm edip başlaýarlar musulman doganlar. Yani öz pirlerini Allah Taala'nın yerdäki wekili mukaddes adam, hata etmeyen adam ýalak hasab edýärler. Hatta käbirler öz pirlerini peýgambere meňzedýärler. Goşgo kapdur Türkmençe. Ben seni peýgamberjana meňzetdim diýär. Ya bolmasa Türkmen sahra iline peýgamberdek tanyllyň diýär. Ene musulman doganlar, bularyň ýene bir alamaty pirler barada çenden aşy
öte geçýärler. Hatta kafirleri Allah Taala'nın adından beter, Peygamberimizin adından beter öz pirlerini ýatlaýar. Otursa pirlerinin gurruna edýärler. Yine bir alamaty musulman doganlar bidgatçy sopularyň düýüşleri asly esasy bolmayan hekaýeleri toslama hadisler kän gurrun berýärler. Yine bir alamaty musulman doganlar bidgat bolan amallary kän ýaýradýarlar. Her hili mewlidler asly esasy bolmayan belli günler buların gowwaryan zatlardyr. Çünki şol bahanalar bilen insanlary ýygnaýarlar, insanlary üýşürýärler, insanlara saçak ýazdyrýarlar. Bu özlerini de şeýdip bir iş tapynypdyrlar. Şol ýerlere gidip okap berýär, doga edip berýär, bardat diýip, bir bidgatçyň biri diýe, mewlid aý diýip diýe, mewlid okap berjek diýip, bir aýlap aýlanýas, bir aýymyň tertibi dolu diýe. Şeýdip onka barýa, okan bolýa 5 manat alýa, munka barýa, okan bolýa 5 manat alýa, şeýdip özlerini wezipe ýasanypdyrlar we şoňa meňzeşdatlara gatyrowaç berýärler we gaty gowwarýarlar. Yine bir alamatlar musulman doganlar bularyň esasy aladalar pirlerine gol berdirmek, öz jemaatyna adam ýygnamak. Çünkü bular şey dip inanýar, näçe köp öz pirlerine gol berdirip jemaaty köpeldip bilsek, dine hyzmat etdigimiz dip düşünýärler. O şey diýem näme öz jemaatlaryna adam ýygnamak bilen meşgul. Üns berseňiz şolaryň hemmesi insanyň aňyna şunu guýjak bolýandyr. Pire gol bermeli, pire gol bermeli. Haýsy pire gol bermeli? Elbetde onuň pirine gol bermeli. O şey dip her bir jemaat, her sop topar öz jemaatyna adam toplaýarlar. Ýene de musulman doganlar üns bermeleri käbir pir somaklar adamlary keramat görkezýän diýip allamak üçin hipnoz ulanýar we jady ulanýarlar. Käbirler jinler bilen işleşýärler. Bunu nerden bilýäs? Toba edip, soň şu zatlar men öň edýädim, pişman boldum diýip toba edip öz açyklap goýan videolary bar. Şonuň üçin üns berseňiz käbirleri şulara şeýle bir kellesin allandyr, ýöne ölüp ýatandyr, pirim diýip adatdan daşary, özüni alyp barşy. Nämeden bolýar şu zatlar musulman doganlar käbirni jin bilen, käbirni hipnoz bilen, käbirin jady bilen özlerini baglaýarlar insanlary. Ýene bir alamatlar musulman doganlar şolaryň käbir tebip sıran bolýar. Adamlara şifa berýän sıran bolýar. Aýna men sana plan hil doğa ýazyp berjek, plan hil emedip berjek, çuflap berjek, uflap berjek diýip, misal üçin ýanky Pakistanlaky eline test alyp dur, uflan bolýar, çuf eden bolýar, onda näçe müň adam şey diýip ýanky ısmazlar ayağa gallar ýasýa. Şuňa meňzeş musulmanlar üns berseňiz şu bidgatçylar biziň aramyzda da bar. Halka owadan gurrun barıp süýjü gurrun soň arasyny tebipçilik edýänler. O derman ulansaň ol hil emetsen gowwalar, bul hile emetsen gowwalar, ay plan hile sen için gyzygyny gider, ay näme hozysan plan hile bolar diýip, ya çağan bolmasa plan zat plan ýerine ýapmaly biziň içimizde de bar. Men şu wagt adyny aýdyp durmaýyn. Yeri gelende men size bularyň öz sesi bilen size eşitdirýär bular inşallah. Ýene bir alamatlar musulman doganlar bularyň zikir edýär diýip tans edýärler. Böküp, zyndyrylyp ýerinden togolanyşyp şeýdip keramat görkezýär, ýa bedenlerine çiş tokýarlar, kellelerine pyçak durtýarlar, ýa-da saçlaryny uzadýanlar bar bulan käbir tarikatlaryň saçlary uzyn, zikir edenlerine saçlarını açıp şeydip kellelerini silkelep, saçlarını sağa çepe silkelep şeydip zikir ediyes diýerler. Ya bolmasa näme musulman doganlar Türkmen sahrada Seyfiye diýip bir tarikat we pirlerinin sopa energiýa geçýär diýip böküp tuturap ýerde togolanýanlaryny görürsüňiz. Bu da şolaryň bir alamaty. Käbir sopular musulman doganlar üns ber, bunu halkyň önünde kän gurulamaýar bular. Ilmlar iki aýrylýar diýär. Dini ilmlar iki aýrylýar. Haýsol iki ilmlar diýsen zahir ilmlar, ýani açyk ilmlar. Haýsol açyk ilmlar Kur'an, hadis, şeriat ilmlary, tefsir. Bular diýär zahir ilmlar diýär. Biram batyn ilmlar bar, gizli ilmlar bar diýär. Bu batyn ilmlar kim bilýärmiş? Tarikatyň şeýhleri, pirler bilýärmiş. Ya keşifte, ya zuhuratda, ya olmasa düýşünde bulara bul ilmlar bildirilýär. Hatta bulan käbirler şeýle bir öte gidýärler, käbir pirler diýär derejesi ulýar, gün peýgamberden ilm alyp bilýär diýär, peýgamberiň ruhundan. Näme musulman doganlar bunu asyl biziň halkymyzyň içinde bu zatlar üns çekilenek, ýöne köpsiniň düşünjesinde bul badyr. Sorap göräýin, batyn ilmler diýip bir zat barmy diýsen kabul ederler. Käbir tarikatlar we musulman doganlar pirler halka toba beren bolýar. Misal üçin Türkiýedäki jemaat we menzilliýärler özüne bir wezipe biçipdir, nämemiş halka toba paýlaýançy. Ýupoklaýa, onuň o ýupun ucundan biri tutan bolýar, şeýdip halka toba etdirýär. Soňra o pirler öllü bolýan tarikatlar 2-3 bölünmeli boldy. Ogullar öz arasynda jemaatda 2 pir boldular. Ondan diýdiler, siz tobalaňy täzelemelidiler. Täzeden toba bermeli. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin döwründe ýüp ýokdumy? Sahabalaryň döwründe ýüp ýokdumy? Islamda ýüpbil toba diýip zat ýok. Emma bu bidgatçylar sada adamlar allap, ýupoklap toba beren bolýar. We bu bidgatçy sopularyň musulman doganlar agla we böyle halkyň we öz sopularynyň muritleriniň pirine gol berenleriniň aňyna şunu guýýarlar. Olar diýýärler, sopi, ýani pire gol berenden soň sopu bolýan, şol kişi pirin eline
ölü ýuýanyň elindäki ölü ýaly bolmaly diýerler. Ýani näme diýdikleri pire garşy çykmaly däl. Pir bir zat emretse şoň diýenini etmeli, näme diýse şoň emirlerini ýerine getirmeli. Şonuň üçin öňs berseňiz, käbir tarikatlarda pirleriň öňünde iki elini eliniň üstüne baglap, edil biziň namazda duruşumyz ýaly durýandyrlar. Pirleriň öňünde kellelerini aşağı edip durýarlar. Aslında musulman elini eline baglap, huşulu görnüşde diňe namazda durmaly. Emma bular pirleriň öňünde şey dip durýarlar. We ýanky diýişmelekde pir näme diýse tamam diýmeli, bolýa diýmeli. Hiç ile oňa näme diýmek, näme diýen ýaşuly piraga bu diýen zadyň bamy ýokmy? Şoňa meňzeş bir tanqidi pikirlenip bir soramak, bu şoňa meňzeş zatlar etmek olarda edepsizlik hesaplanýar. Ýene bir alamatlar musulman doganlar ütköşük eşikge ýerler adatda mesela käbir ýaşyl geýýär, käbir sellisini ulluhan edip beýlekilerden ütköşüge dikgeýýär. Her jemaatyn bir-birinden tapawutlanýan geýniş görnüşleri badyr. Tarikatçylaryň şey dip özlerini bir ütköşük geýinip özlerini bir halkyň öňünde bir öwliýa pir adam ýaly edip görkezjek bolýarlar ütköşük geýimleri bilen. Ýa-da käbir ýasama pirler halkyň öňünde gurulma edip bolup oturýar. Sesini çıkarman oturýar, ýa-da gözüni yumma oturýar, ýani huşuly görkezjek bolýar özüni. Şey dip näme? Bular halkyň gözüni boýaýarlar. We esasy alamatlarynyň ýene biri musulman doganlar, gowun swerseňiz, özüňiz hem synadyk görüň. Bidgatçy sowaplaryň hemmesi diýen ýaly bir agızdan eger biri çykyp, şularyň dine ters ýerlerini, pysypyjurlyklaryny, bidgatlaryny açyklap, bular halka tanadyp başlasa, hemmesi bir agızdan şol kişi Wahabi diýip atdyp başlarlar, töhmet atyp başlarlar, garalamaga başlarlar. Ýagny musulman doganlar bular öz düşünjesine näme inanýarlar? Iň dogry islam, musulmançylyk bular ýörediýär, iň dogryny bular bilýär. Bularyň pirler hatasyz, ýalňyşyp bilmeýär. Hatda oň piriniň ýalňyşy bar diýäsen, ýalňyşy barmy şeýlemi, delili bar bolaýmasyn diýmän beter näme saňa hüjüm edip başlaýarlar we öz ýalňyşlaryny açyklaýanlara derrew hüjüm edip Wahabi diýerler. Garaz musulman doganlar bularyň göz boýagçylyklaryny, ýalan we hilelerini, bidgatlaryny bir derste aýdyp gutarar ýaly däl. Bu diňe yüzlöy aýdýas biz käbir zatlary. Çünki her biri barada aýry-aýry gurrun etmeli. Yüzlöy aýdanyňlar hem käbir şolara inanan musulman doganlarymız we täşe öz piriniň kitabyndan, sözünden eşdirýänçem aý beýle däller, şeýle däller. Sen ýalňyşýan bolaýma diýip nämes? Intagam seni garalamaň ugrunna. Bu meselelerin käbiri barada biz aýry derste geçdik. Mysal üçin ölen dilemek barada näçe derste düşündirdik. Kabir ziyaretynyň dogry görnüşi bu nähilek bolmaly, ýalňyşy nähilek o barada düşündirdik. Rabita näme diýmek o barada düşündirdik. Gol bermek näme? Dogry mu ýalňyşmy ol barada düşündirdik. Ýa bolmasa kime weli diýilýär, kime diýilmeýär ol barada. Ýani şu ders boýunça aýdyp gelýän käbir meselelerimizde musulman doganlar her birini aýry-aýry derslerde düşündirdik we edýän dine ters zatlaryny hem reddiýe derslerimizde öz pirleriniň seslerini goýup, ahunlarynyň seslerini goýup düşündirdik. İnşallah mundan soňra düşündirmäge dowam ederiz.